Soňky günlerde ýurtdaşyndaky türkmen watandaşlarymyz sosial media ulgamynda Türkmenistanda bir kanun ýagdaýdaky geçiriljek prezident saýlawlarynda Serdar Berdimuhammedow prezidentlik wezipesine saýlanmalymy ýa-da saýlanmaly dälmi diýilen sözler bilen ýürüýte ses berilişikler geçirildi. Şol ses berilişikleriň birinde jemi 8468 kişi gatnaşyp, olardan 1989-sy hawa saýlanmaly diýip ses beripdirler. Galan 6479-sy bolsa ýok saýlanmaly däl diýip ses beripdirler. Mundan başga da bu videonyň tesbir ýazma bölüminde türkmen watandaşlarymyz özleriniň ýazan düşünjelerinde bize Berdimuhammedowlaryň asla saýlanmagy gerek däl. Biz olar islamolog diýilen teklipleri has köp duş gelip bolýar.